yurtdaşyna okumana diýip gidip 5 ýylyň soňunda arzu edilip ýetilýän diplomy almana gitmedik studentde näme diýersiň? Elbetde her türlü sansyk gödüňne geler. Ýöne bu edek bu bir halky elinde gysyp islerini yalkap islerini basyp bilýän zalim padşanyň agtygy. Hani biljek bolun kimdir? Dogry. Arkadagly, Serdarly, Kerimoly Berdimuhammedow. Levente Barta. Kerim Guli Berdimuhammedow. Stefan Daniel Bernhardt. Ojaş 2020-nji ýylda, ýani Gurban Gulynyň ölmän komadan çykyp alňasap Serdary prezident etjek bolup her wezipede bir ay işledip gezen wagtlary muna boşa turtman universitetiň siýasat bölümine okuwa saldy. Ýadyňyzda bolsa, o ýyllarda virus pandemiýa bardy. Ýollar ýapyk, adamlar Türkmenistana gitmek üçin $1000, $2000 para berip, onam äwirleri, maşenliklere duşup, pulunu gitirip, şon ýaly ýagdaýlaryň bolup duran wagty. Aeroportda ýollar açylsyn diýip protest edip, gıýgyrşyp, bir adamlar öýüne gidip gelýärdi. Ýöne Kerim o kösençlikleriň hiç birini görmedi. Ol öz samalyotunda Büyük Britanya İslam wagty gitdi geldi. Ýöne okuwa da barmady. Çünki okumak isleýän ok. Onuň okumasa da hemme zat eline gelip dur. Hemme zat başarýa ol okumasa da. Öz kursdaşlarynyň habar bermegine göre olar Kerim Ulyny bir sapar görüp durlar. Molumlara tanany ogamany hiç gerek. Tagy kim belli. O ýurtlarda hemme zat açaçan aýdylýar, diýilýär. Şo barada adamlar öz pikirini aýdýarlar. Ine ýurdun geljekki padşahy. Muň atasyny puldan doýurup bilmän halkyň ýarfy ýurtdaşyna çykdy. Indi bu gelse näme bolar belli däl. Başga döwletlerde wezipä geçjek adam halka bil baglap, ekonomikany östürüp, täze iş ýerleri açyp, aýlyklary köpeldip, bolçulugy döredýär. Halkyň söýgüsini gazanýar. Bu işleri başarmak üçin ýolbaşçynyň esasanam ılımly, zähmet söýür, tankydy kabul edip bilýän bolmagy gerek. Halkyň hal ýagdaý barada giýje gündüz pikir edip işlemeli. Biziňkiler bolsa okuwy pulu gutarýar. Halky hasap eden. Arkadaglara arkasynda ýagny öz tanışlaryna ogurlyk edýärler, talaňçylyk edýärler, nähil jinayat bar bolsa edýärler. Meselem, Tapanra Niýazow ölende ýerine geçmeli, öwedildi Ataýew meclisiň başlygy. Ýöne ony az wagtyň içinde bir kiçijik bahanalar bilen işden aýryp turmaya basdylar. We ýerine Gurban Guly geldi. Ýene Kerim Uly geltek, ol doglandan bäri bolçulukda keyip içinde ýaşady. Egerde ol hökümete gelse, padşa bolup, ol Serdar bilen Gurban Gulynyň etmedik keyiplerini eder. Bilen onuň edenetliklerini göz yummaly bor we öz pulumuz bilen şonu bakmaly bor. Biziň işimiz tymmak we şükür etmek. Sağ olun.